legendarnych. Hemmäňize salamu aleykum. Sizi Sevgili TV kanalına hoş gördük. Biz karantin sebäpli wagtlaýynça dünya futbolundan mahrum bolduk. Top ligadagi futbolistler üçin bu gata agyr degdi. Yarışlaryň iň gylgylanyly wagtynda oyunçular futbolsuz galdy. Häzirki wagtda oyunçular öýünde oturan ýerine özlerine güýmençe tapmaly bolýarlar. Köpçülik öz işini işlemegi dowam etýär. Bu rolik arkaly bolsa biz käbir futbolistlaryň öýünde näme işleýärligi hakynda bilip alar. Hani taýyn bolsaňyz başlady onda. Karantin bu hemme zada boş vermeli diýeni däldir. Barcelona kapitany muny hemmeden gowul etse gerek. Ana şonuň üçin hem ol özüniň öýdäki boş wagtyny köpsini türgölleşmäge sarplaýar. Leon Bröl türgölleşmän, eýsem ol iň kiçik ogly Chirony hem sporta gyzykdyrmany höwetler etýär. Öz ataňdan görelde almakdan gowlat barmy näme? Douglas Costa bolsa öz öýünde hem özüne garşydaş tapmagy başardy. Bu üçjagil Lokomotiviň gorawçylaryndan kim goranyny goýdýan. Ter Stegen hem öz öýüne türgölleşmegi dowam etýär. Barcelona'ň derewdawany özüne dol türgölleşmäge ýagdaý döretip goýan. Haçan La Ligaň oýunlary başlasa, Sergio Ramos ähli garşydaşlaryny olup geçse gerek. Men durmuşymda iň gowy maslahatlaryň biri Vino hemme meselelerini çözgüdi. Chris Merton diýsen akylly oýlap tapdyr. Neymar we Mbappe Corona out hashtagini goýberdiler. Barcelona'nın täze oyunçusy Marcelo bolsa özüniň liga çempionu. Şeýlehem Barcelona öz Instagramyny öýde galyň atly challenge elan etdi. Challenge'ın maksady öýde galyp hajatxana kagyzyny ayakda depmek bolýar. Challenge'da eýam Artur Vidal, Lionel Messi, Sergio Roberto, Junior Firpo, Sergio Busquets ve Riqui Puig gatnaşdylar. Size kimin depeni has ýarady? Bunyň jogabyny tesbirlerde garaşýar. Siz Sevgili kanalyna bolýaňyz, biziň videomyz size ýaram bolsa, elbetde kanalymyza agla bolun, like basyň, öz pikirlerinizi tesbirlerde galdyryň, hemde bizden täzeliklere garaşyň. Inniki videolarda görüşýänçe bolsa, hoş, sag bolun.